men sizin hiç bir pikiriňiz bilen alalaşamok. Ýöne sizin şonu aýtmaga bolan hukumaty goramak üçin men ölmäge taýin. Voltaire, Fransuz filosofi. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 16-njy maýy Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigine başlaýarys. Gepleşimiň başynda beýik Fransuz filosofi 18-nji asaryň görnükli akyllary Voltaire'in şu pähimini getirmegim ýöne ýerede. Sebäbi düýbüne seretseň Türkmenistanyň halkynyň soňky geçen 30 ýyla bolaý wagt bäri başdan geçirip gelen hemem şu kun ýüzbeýüz bolup duran problemlaryň we kynçylyklaryň aglabasynyň kökü şol Voltaire'in pähimine gozgoýan meselesi bilen baglanşyp bilýsek ýalňyş bolmaz. Şunky gepleşigiň adam olam şo mesele bilen baglanşyp. Bular barada bir gepleşigiň başynda has içinräk durup geçeriz. Ýöne gepleşigiň başynda şu gepleşigiň adyna gelýän sektantlyk diýen sözi belki käbir dinleýijilerimize düşündirmelidir. Bundan habardar adamlar bilýändirler, sektant we sektantlyk diýen düşünje dini düşünje bilen baglanşykly, ödem negativ manyda ulanylýar. Ol näme üçin negativ manyda ulanylýar we nerden gelip çykýar? Bu düşünjeň kökü Grek sözünden gelip çykýar. Ol ulugur dinden aýrylyp, bölünip aýrylan kiçirek toplarlaryň beýleki diniň wekillerine düşmançylyk bilen garamaklary esasan hem şu taýda şoň düşündürüşünde rus diline berilen düşündürüşünde şolar ýaly toplarlaryň diýe wekilleriniň başgaça pikirlenýän adamlara diýe wrażdiewność ýokina myślişim. Ýagny başgaça pikirlenýän adamlara düşmançylyk bilen garamaklaryny aňladýar. Şolar ýaly toporlara sekta toporlar diýilýär. Şolar ýaly toporlaryň wekillerine de sektantlar diýilýär. Ýa-da türkmençe aýdymyzda aňdarmalygy aňladýar. Inni bu din bilen baglanşykly şeýler. Ýöne men gepleşigiň adyndan görüşüňiz ýaly men muny siýasat bilen baglaşdyrdım. Ýagny siýasat sektantlyk diýip aldım. Sebäbi aňdarmalyk ol dine degişli bolup durman eýtem jemgyýetiň adamlar jemgyýetiniň dürli toporlaryny da mahsus zat. Şo sektantlyk ol siýasat toporlarynda we jemgyýetçilik toporlaryna da bar. Indi bugünkü gepleşikde biz esasan şo sektantlygyň din bilen baglanşykly tarapyna biraderak sereder ýöne şo jemgyýetde nähil ýüze çykýanlygyny esasan türkmen jemgyýetindäki şoň ýagdaý bilen baglanşykly görmeder. Indi ýan kaýdyşymyz ýaly şol beýlik başgaça pikirlenýän adamlara düşmançylyk bilen garayan dinarlara ýa-da agressiv özlerini şolar ýaly başgaça pikirlenýän adamlara garşy agressiv alyp barýan ýa-da aýdaly zulüm görkezýän şo mesele bilen baglanşykly zulüm görkezýän adamlara sektantlar diýilýär. Şolar ýaly toporlar da sektalar diýilýär. Inni bulan agressiýetinde näme sebäp bolýar? Näme üçin olar mejbur edýän zat näme? Beýleki başgaça pikirlenýän adama düşmançylyk bilen ýa-da agressiýa bilen reaksiýa bildirmäge garamagy. Esasan mine bir yankı din men näme üçin buny dinden bahalalayan esasan sebäbi buny biz dini akımlarda birli din toporlarda biz has ýygy-ýygydan görýäs. Ine igil ýaly ýani Al-Kaida ýaly toporlaryň ýani Hizbut Tahrir diýdi şolar ýaly Merkez Aziýada aralaşan dini akımlar bar. Şolar ýaly adamlar bilen gürleşende olar şolaň dünýä garaýşyndan sählet başgaça pikirlenýänini görseler, duysalar özlerini gaty agressiv alyp barýarlar. Seni her hili epitetler bilen, seni her hili sözler bilen, yaramaz sözler bilen atlandyrmakdan bir gaýdan oklar hatta zorluk çäresini ulanmaga da taýýar. Eger şolaň elinde mümkinçilik bolsa kanun şolaň erk ygtyýaryny şäklendirmeseler, olar hatta seni öldürmekden amaýçyp gelýär.
Ne şolary ýaly men bir mysal öýe durmuşymdan metereýin. Belli bir jogurda men bilen oturuşup turuşan, hatta men bilen iş talşan, hatta şuta Ýewropa gelip giden ödem jurnalistika urundan bir işläp beren bir dinar bir oglan bilen men şu mesele barada guruluşmak gördüm da, bir guruluşmak mümkinçiligi göredi. Şonda men on dini garaýyş bilen elbetde alalaşmaýandygymy aýtdym. Ýöne olam maňa asla sen niýe dinsiz diýip meni atlandyr. Hakykatynda men Hudaýa inanýandygymy aýtdym, öz inancymyň beýan etdim. Ýöne sen niýe dinsiz? Sebäbi men şoň dinini kabul edem. On dinim İslam dininiň salafiler akymyna degişli bir ýol. On öz düşündürüşi, öz dünýä garaýşyny diňleýändi. Şeýle bolup çykýar. Bir adaty bir sünni bir ortodoksal dinim diýerler. Ol bir bölüne aýrylan, sünni dininden bir bölüne aýrylan bir şahamçy. Şol Wahhabistlere bolay hem salafilere bolay. Öýle şonu dogry boýuna balmajak bolsa. Indi şolay men oňa sora berýän. Bolýar sen meni dinsiz diýip atlandyrýan. Hakykatynda men Hudaýa da inanýan. Öýlemçi ýoldan tutýan. Ýöne sen meni şeýle dinsiz diýip atlandyrýan. Naýdallydım. Men Türkmenistanda ýaşaýan. Türkmenistanam sen bilen pikirdeş, sen dinarlar basyp aldy diýeli. Indi olaram meni edil sen atlandyryşyň ýaly dinsiz atlandyryp meni süýräp aldyna, meni häzir öldürjek bolýarlar, jezalandyryp. Indi şu taýda aýdaly sende mümkinçilik bar. Şu işe gatyşyp meni ölümden halat etmäge sende mümkinçilik bar. Sen şonda näme derdiň, meni ölümden halat ederdiňmi diýip soraýanlar. Olam aýdýar. Sen niýe men dinimi kabul ederdiňmi diýär şonu. Menem aýdýan ýok, men niýe Hudaýa ananmamy dogam etdirerin niýe. Ýöne edil sen dini ýöredişiň ýaly şu ýoly men kabul etjek däl niýe. Onu diýär men päkelçilik bermen niýe, onu sen niýe öldürseler men şoňa böget bolman niýe. Öde men bilen şol adam oturuşup du demek bolup men öýümde men satşagymyň çöregini men bilen bile şeýde belli bir döwürde tirkeşen adam. Şolam maňa şey diýär, sen niýe men şu dinimi kabul etmeseň diýär, sen akwalyň diýär, sen ömrüň men elimde de bolsa diýär, senem öldürjek bolup duranam bolsalar, sen şu dini kabul etmeseň, men ýolumy kabul etmeseň, men şoňa päsgelçilik bermen diýär. Özüm ödelim bilen öldürerim diýen okda ýöne, sen ölümüňe men päsgelçilik bermen diýär da. Ni ödüňiz ene şulam näme? Şulam ne sektantlygyň iň bir ekstremist görünüşi. Näme üçin? Tebämi men şol adamyň pikirini kabul edemok. Ýöne men şol wagtyň önünde meni ol adamyň garaýyşyna garşam çykyş edemok. Men oňa aýdamok, sen dinini taşla, sen düşünjeňi taşlada, bu ýol taşlada, bu ýola geçem diýemok. Men aýdýan, men sen şu garaýyşyňa alalaşamok, bu men öz pikirim diýen. Olam aýdýar. Sen diýär şo pikiriň üçin niýe men seni öldürmäge taýýar, seni öldürjek bolsalar men şoňa päsgelçilik berjek däl diýmek. Sen ölümüňe men taýýar, şoň üçin öldürilmäge taýýar diýdi bolýar. Indi şuna şu nirden gelip çykýar? Şu düýbi şular ýaly pikirlenmäň, şular ýaly çydamsızlygyň, şular ýaly agresiýaň. Başka garaýyşa garşy şular ýaly çykyş etmäň öz nirden gelip çykýar? We bunu men näme üçin türkmen jemgyýeti bilen häzir baglanyşdyrjak bolýan? Türkmen jemgyýetiniň häzirki başdan geçirýän problemalary, kynçylyklaryň kökü şulary şundan gelip çykýar diýip men aýtjak bolýan. Şu nämeden gelip çykýar? Olmasa ine şu din tarapy alsak ýene de bir gozgamaly zatlarda, hem din şu ýanky dinlara, din öz aslyny, öz fundamentini, ýanky ýaly dinarlara özlerini şolar ýaly alyp barmakly ünleýär. İslamyk dini alyp görsak, İslamyny alyp görsak, Hristiýançylygy alyp görsak, Buddizmini alaly, Hinduizmini alaly, hiç bir din agresiýa çağırış edýän däldir. Din öz o derejede gelenne adamlaň birazajyk medeniýetini, adamlaň adamkärçiligini, adamlaň birazajyk ansabyny ýokurlandyrmak üçin gelýär, iňe, ol Hudaý tarapyn gelýär diýip pasaplaýanlar onu Hudaý tarapyn diýip alsan, ýa bir ýerden älemiň bir umumy aňyndan gelýär diýip alsan, bir älemiň çuňlugyndan, ýa haýsydyr bir adamyň
peygamberin ya başga bir akıllaryň akylyndan gelip çykypdyr diýip alsan her nähil edip alanda da şonu şoň düýüp maksadynyň adamdan adam kärçiligini gowrandyrmak. Şolaň adam kärçilik hili häsiýetlerini ýokarlandyrmak üçin gelýär diýip. Eýtem diniň esasy prinsipleri dämi? Ýalanaja doň ber, aja çörek ber, ejire hossar bol, ýykylany gallar, büdüräne himayet ber, diýilen ýaly prinsiplerden durýar dämi näme diniň fundamenti. Eger şeýle bolsa, onu sehelçe sen garaýşyň, ýanky dinlaryň garaýşy bilen gabat gelmedik ýagdaýynda ol seni öldürjek bolup dursa, şoňa taýýar bolup duran bolsa, onu şona adamyň aslynda diniň bir prinsipini ýerine ýetirýändigine aýdyp bolarmy? Şoňa inanyp bolarmy? Indi şona adamlara şeýle agresiw edýän zat näme? Şona adamlar agresiw edýän zat şolaň öz dini anançlarına bolan anançynyň hem ýoklugyny anladýar. Şoň ırgalygyny anladýar. Näme üçin? Tebäli sen güne diskussiýa girenne, senem garşy çykyş edýän, şonda şoň aýagynyň aslynda duran fundamenti sen ırgallatyp başlaýan. Esasanam sen öz anamyň şoňa bolan, şoňa garşy getirýän argumentleň, delilleň näçe güýçli bolsa, şonça da şol adamyň gaharga we taňa bolan gaharga da güýçlenýär. Näme üçin? Tebäli sen şoň körük bilen uyan zadyny sen argylatyp başlaýan. Sen şonu çalşatyp başlaýan. Şoň üçin ol adamlar näme edýär? Şu özleriniň ol Hudaýa bolan anamyny suwud etjek bolýardyno. Olar özleriniň körük bilen uyan zadyny halas etmek üçin, özlerine suwud etmek üçin ýanky ýola başurýarlar. Ýanky ýola başurýarlar. O taýda başga hil sebäp ýok o taýda. Diýmek şol adamyň eger şol adamyň özüne öz ananýan zadyna anan bar bolsa, ol agresiw urkap sen agresiw bilen mejbur etjek bolmaklygyň özünde nähil many bar? Sen öz ananýan zadyna özüňde anan bar bolsa, başga bir ýerem şoňa ananmaýan bolsa, onu gylyç bilen, onu zorluk bilen anandyrmaklygyň özünde bir adam kärçiligiň bir iň bolmanda jinnek ýaly bir alamaty bar şo taýda. Ha o gylyç bilen sen tüpeň bilen, ya güýç bilen sen şonu anandyrdyňamda. Bolşalyny kabul etdim diýerler, şo ýol bilen. Senden gorkup, ölümden gorkup, sen gyljyňdan gorkup, tüpeňiňden gorkup şol kabul etdim diýerler. Şo kabul etdi bolýarmy? Ol ýürek bilen kabul etmelilämi? Ol aň bilen düşünip kabul etmelilämi? Kabul edenni. Gorku bilen kabul etmeli. Ine şulan şo sektantlygyň alamaty, seni mejbur etmeklik. Sen nähili sen gorkup kabul edýänmi? Meýle teňlik bilen kabul edýänmi? Ýöne sen şoň garaýjyny ýokman kabul etmeli. Sen kabul etmesen diýmek sen ýoldan adan, diýmek seni öldürseň hem bolýar. Indi cemiyete gaýdyp geler, türkmen cemiyetini. Men käwat oturup şu TikTok'ta bilen çykyş edýän aktivistler bilen diskussiýalaryna tamaşa edýän, şolary dinleýän. Şolar nähili adamlar bilen garpyşýar. Türkmenistanyň içinden şoňa TikTok'a çykyş edip, TikTok'a çykyp bilen aktivistler bilen üstüne agdyndan gelenini söýýänler bar. O şatlyk diýdi, pehliwan diýdi, ol ýanky maksat Türkiýe diýdi, o gunço diýdi, bir giden şolar ýaly bir şerraýlar bar da, ol aýalmy, gyýyzmy, erkekmi tapawdy ýok. Şolaň özlerini alyp barşyna seredýände, ýene de ýanky dini sektantlar gözüňe gelýär. Menem şoň üçin siyasi sektantlyk diýen söz bolanda şu gepleşikde. Şolar ana siýasatyň içinde. Olar özlerini siýasatçy hasaplany oklar ýöne şolaň dawa edýän meselesi siyasi mesele. Ol dini mesele diýär, siyasi mesele. Bizim aktivistler bilen TikTok çykyşlarynda nämen tankid edýärler? Türkmenistanyň häzirki hökümetiniň, häzirki diktator rejiminiň alyp barýan siýasatyny ýadgarýarlar. Şo barada çykyş edýärler. Olaň aýdýanlary näme dogry zatmy bizim aktivistler bilen? Ýok. Olaň aýdýanlary gözüňe dürtülip duranlary. Ýolun ýapyklygy. Adamlaň ýurda girip ýurtdan çykyp bilmezligi, ýurdun içinde hereketiň ýoklugy. Adamdan hukuklarynyň ellerinden alynanlygy, ýöne koýjy hukuklarynyň ellerinden alynanlygy. Çağalarymyzda pul geçirip bolmaýanlygy, çağalarymyzda daş ýurdun daşynda ağaç var, özlerini öldürýänlikleri.
Ýurdun içinde çörek ýok. Ýöne-ki el ýeterli bakadan iýmit aljak bolsaň nowat durmy? İş ýok. Olam göze dürtülip duranda. Sen ýurdun daşyndan bolsaň şonu görüp dursaň, ýurdun içinden bolsaň görüp dursaň. Emma şu göze dürtülip duranda bular inkar edip näme etjek bolýar? Bular inkar edip näme etjek bolýar? Şonu aýtdyrmajak bolýar. Şonu tankid etdirmejek bolýar. Yani dinler öz dinini tankid etdirete gelýänlerdir. O dinlaryň häzir şolar ýaly sektant dinine, ýanky ýaly aňdarmalyk bilen uyan adamyň sektantyň dinini sen tankid edip gör. Gadal ýumruga girişmäge taýýardyr. Bolmasa, ýan kaýdyşym ýaly islenlik mesele barada, islenlik adamyň öz pikirini aýtmagy haky bar. Ol hatda bizim konstitusiýon kanunumuzda da bir konstitusiýamızda da kepil geçiriler. Garantiýa berilýär. Islenlik adam, islenlik zatlar öz pikirini aýtmagy haky bar diýip. Ondan ol bizim konstitusiýamyzdaky bu düzgün nirden gelip çykýar. Ol Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklarynyň ähli jarnamasy, sepir jarnamasy we 1948-nji ýylyň dekabrynda kabul edilen 30 sany maddadan ibarat ýürüýte bir jarnama kabul edildi. Şonom dünýäň ähli ýurtlarynyň diýen ýaly adam hukuklary bilen baglanşykly kanunlaryň hem konstitusiýon normalarynyň esasynda durýanlar. Ne şoň 19-njy maddasyny alyp görelim. Ol tutuşlugyna şo jarnamanyň öýde adamnyň hukuklarynyň dürli jähtlerine degişler. Ýöne şoň şu söz adatly bilen baglanşykly mesele, adamnyň pikir adatly bilen baglanşykly meselelerni goýan maddalarynyň biri bolan 19-njy maddany alýar. Näme diýilýär? Her bir adam pikir erkinligine we onu erkin beýan etmek hukugyna eýedir. Bu hukuk hiç bir hili peýatkelçiliksiz öz garaýyşyna eýermek, şeýle hem ara şäherlere garamazlar. İslenlik habar ferişteleriniň üstü bilen maglumat we pikir gözlemek, almak we onu ýaýratmak adatlygyna da öz içine alýar diýer. Ine şu taýda her bir adamyň diýär pikir erkinligine we onu erkin beýan etmek hukugy bardyr diýär. Şoňa eýedir diýär. Şoňa onu da hiç ýyly peýatkelçilik bolup bilmeli. Öýlem diýär şol adam diýär. Hem maglumat gözleme, islenlik habar ferişteleriniň üstü bilen hem diýär. Maglumat we pikir gözlemäge de hakly diýär. Şo maglumaty almaga, eýe bolmaga, onu ýaýratmaga da diýär. Şoňy ýaýratmak adatlygyna da diýär, eýedir diýär. Indi şulam kepil geçirýän bolsa, bizim konstitusiýamyzda da şo kepil geçirýän bolsa, onda näme üçin Türkmenistanyň içindäki ýanky ýaly raýatlaryny, şatlyk diýdi, ýanky atlaryny agdadyp, ondan başga köp raýatlar bar. Çykyş etmeýän raýatlar bar. Ýöne duş gelemine teň üstüne hüjüm etjek bolup duranlar bar. Şol hem tankid etdirmejek bolýarlar. Edil dini sektantlar ýa. Bunaň biler ýaly özlerini alyp barmagyna näme sebäp bolýar? Özlerim görüp durşaýla däm. Özlerim görüp durşa aýdylýan zatlar. İň getirýän delillerim näme? Şo diýär sana galypdyrmy diýär. Arada inha bir sultan şol problemalary goýulýar bolýan, şo gunço diýen aýal, madam şoňa çygyrıp şoňa garşy çykyş edýän ýanky aýal maşgalaýdy. Dur sultan, dur diýär. Sen özüňe jogap ber diýär. Sen näme üçin ýyl bilen näme işiň bar? Dur sultan aýdýan adam şo da näme? Onu hem şimdi raýatlar beýdip kösenmeli. Näme üçin raýatlar bular ýaly edip kösenmeli? Diýär, dur diýär. Sen özüňe jogap ber diýär. Sana diye arar verilýärmi diýär. Senin özüňe jogap ber, beýlekler bilen işiň bolmasyn diýär. Indi şu zatlar näme görkezýär? Şulam ýanky ýaly dini sektantlar ýaly psikologiýany görkezýär. Tapawut ýok, bu adamlar dine degişli bu adamlar. Ya başga bir da uýup durlarmy? Indi şu taýda da şu büyük sebäbi barada. Sosiologiýa ilmine öwrenýän alimler aýdýar. Şuna köklerini analiz verenlerinde esas iki tane sebäbi görkezýärler. Birinji dana adam diýmek şonu gorayan adam, şular ýaly sistemany gorayan adam, şondan nähildir bir peýda görýän adam. Aýdylynda şu ýanky tanalyp geçilen adamlary bildiňde şu internetde çykyp ýören ýanky ýaly aýal gyýlary ýa erkekleri ýa şatlyk şeýki peýelwan ýaly maksat ýaly nemeleri alamyzda. Olar hakykatdan ama şol rejimden peýda görüp, garynlaryny doýurup ýören adamlar, şolaryň iş ýagalary bar.
Şolaň ýere çörekleri bar, günleri erbet däl. Girip çykaý näte ýurtdan girip hem çykyp bilýärler. Şoň üçin olaň düşünjesi näme? Sen maňa çörek berýän, men eýäme hüjüm edýän diýilen ýaly düşünjeden guralýar olar. Ýadyňyzda bolsa, mundan bir näçe olar, garaýyş gepleşigimizde Maslow'un piramidasy diýip bir piramida seredipdik. Şu ine 7 tane baskançakdan durýan şu piramidaň piramida näme görkezýär umuman şol Amerikan alamy asly Ukrainaly sosiolog alim şular ýaly ýanky bir piramida diýdi. Bulam näme görkezýär adamdan şol instinkti boýunça baskançaga bölýär. Instinkti diýmek näme adamdan göz hajatlary bar. Nämeden uralýar durmuşdy. Şol iň primitiv görnüşi hem iň giň ýaýran görnüşi adamlar özleriniň fiziologik zerurluklaryndan uralýan adamlardan ibaret. Esasdan jemgyýet adamda jemgyýeti. Onsoň olary ýene gadyklandyrýan zat näme? Şolaň howpsuzlygy. Esasdan adamnyň 98-99% diýilen bir anlaşmaz. Fiziolog zerurluklary diýmek näme? Adamyň garnynyň doýmagy. Adamyň iň bir zerurlady näme? Garnynyň doýmagy, onsoň howpsuzlygy. Şol iki tane zat üçine diren bolsa, adamdan ağla watyna şondan beter, şondan gowdat gerekde, şondan beter bagtam gerekde. Hatta men gepleşiklemde de men bir näçe gerek aýdanlaryn. Şu biziň häzirki aktivist diýilýänýärmiň köpüsiniň garny doýsa, şolara bir iş şagat bolsa, bir kär şagat bersen, wagtly watyna aýlyçyklar gelip duran bolsa, howpsuzlyklary mümkin edilen bolsa, bala çagalar bilen duguşyp daýdy. Şolaň ağla watyna gam hem ýa-ni molya şolar köşeşýärem. Men şu Berdimuhammed Serdar Berdimuhammed we ýüzlerini beden çykyşymda da aýtdym. Sen şu oppozisionerlerden üstün çykjak, sen şolaň sesinden duýunjak, sen şolaryň ha ýurda goýýar. Birazjyk garynlaryny doýur, şolaň ağla wat köşeşýär diýdim men ýöne ýere aýdym. Hakykatdan şolaň ağla watyny düň işleri bar, garynlary doýýar, seslerini çykarmany ýören adamlar. Biznesçiler ýörep dur, şolaň biznesleri elinden alınmaka ýa işsiz galyp kötençlikleri sede bar bolmaka. Şu biz gaýça şu döwürde Niýazow'a garşy çykyş edemizde biziň öňümizde piýasatçylyk beren adamlar käbirler şular. Hatda hökümet işgärleri bolup Niýazow'un şahsiýet kulturyna gulluk eden adamlar da. Soň ýene işsiz galyp ýa-ni garynlary aç bolansoň, howpsuzlyklary howpasyna düşensoň, onsoň bulardan käbirleri ýa-ni ýa opozisiýalar bolýarlar, aktivist bolýarlar. Olam nämeden gelip çykýar? Ýa-ni ekleşleşmelerinden mahrum bolýarlar, hem howpsuzlyklaryny ýitirýärler. Indi ýanky diýen adamlarymyz we şahatlyk şeýhi ýaly adamlar. Men şu şahatlyk şeýhi ýöne mysal esasy bir mysal getirip bolajak bir Türkmenistanyň şahsiýetden biri hökmünde alyp bolajaklar biri dany. Men şonu näme üçin getirýän? Şolary esasy alada goýýan zat näme? Olaň aňy ýanky derejedäki men garnymy doýurýan bar. Hemen men hukukunu üçün edýän zat bar. Üçün edýän eýem bar. Şoňa hiç kim dil getirmelär. Sen ol adamyň şoň eýesiniň adalatsyzlygyny subut etjek bolup her näçe arryňy gyna, sen onu subut etmeýän. Sebäbi oň zerurlugy, oň dünýä garaýşy ýanky oň dünýä garaýşy ýokary kategoriýalara degişli däl. Sebäbi oň dünýä garaýşy iň bir haýwanyň derejesine primitiv instinktden uralýar. Ol instinktem ýan kaýdyşym ýa garnyny doýurmak hem hukuklygyny üçün etmek. Ondan ýokarda eýem sosial zerurluklary bolýar. Ondan soň ýanky jemgyýetde ikrar edilmek, ondan soň döredüjülük we aň getirmek, ondan soň estetik zerurluklar. Ondan ýokarda özüňe aň getirmek, ýa-ni ruhy taýdan özüňe aň getirmek ýaly zerurluklardyr ýa. Emma biziň gurrunňa diýen adamlarymyz intep bulardan bu ýokarky kategoriýalara degişli däl. Olaň zerurluklary bu zerurluklara degişli adamlar däl. Olaň zerurluklary ýa-ni kaýdyşym ýaly haýwanyň derejesindäki zerurluklardan ibaret. Olam näme? Garnynyň doýmagy hem howpsuzlygynyň üçün edilmegi. Indi özüňiz bölüňe getiriň üýitleri bar, üý haýwanlary bar. Esasen men it alyp görürler. İti şol öz eýesiniň adalatlygy ýa adalatsızlygy gadyklandyrýarmy? Ýok. İti bar gadyklandyrýan zat näme? Şu eýesiniň şoňa howanlar çykyp, şoňa iýmit bermegi, wagtly watyna şonu naharlap durmagy, hem şoň howpsuzlygyny üçün etmegi. Ondan şol
Eýeti üçin ölmäge de taýyn. Eýeti üçin ölmäge de taýyn. Şular ýaly ne it terediňde eýetiniň buyruguna garaşyp duran ittir. Häzir sen baryp şul adam ne şu itin eýeti aýdaly. Adam öldüren diýerler. Barp ýatan jenaýatçy diýeli. Sen barak etdiň şunu ite düşündürüp bilmeýän, sen eýäň men maşgalama kastetdi. Ya sen eýäň men emlägime urulupdy, sen şu ite düşündürüp bilmeýän, sen barp şoň eýetine häzir bir şarpyk çalsaň, şoň ýakatyndan tutsaň, şu it saňa topular. Şu it eýetine hiç saçan topulmaýar. Sen onu düşündürüp bilmeýän, men adalatlyk prinsipinden uralyp geldim, itsan sen eýäň meni taýlady, ya sen eýäň meniň garnaşymy öldürdi, nämetdi diýip düşündirip bilmeýän. Näme üçin? Şoň üçin. Sebäbi şoly ýanky eýetinden şular ýaly funkçiýa da bolýar. Şoň garnyny doýurýar ýanky. Ýanky eýeti. Ine adamdan köpesiniň instinkti ýanky itiň derejesindäki instinkt. Şoň üçin şu rejimi gorayanlardan geňem görüp oturmaly. Olaň instinkti ýanky itiň derejesinde, haýwanyň derejesindäki instinkt. Bidem olara näme düşündirjek bolýar? Biz ýok korku derejeler adamdan instinktinin ýokarky derejelerindäki instinktler, ýanky estetika garaşyna täsir etjek bolýar. Adam kärçilik duýgusyna täsir etjek bolýar. Adalatlyk duýgusyna täsir etjek bolýar. Bidem onu gowlap bilemdi. Näme üçin biz hiç açan gowlapam bilmeýär. Köplenç babatda biz onu gowlap bilmeýär. Näme üçin sebäbi ýene de gaýtarýan, gynantak da adamdan agla we köpçüliginiň instinkti ýanky itiň instinktindäki derejede. Şoň garnyny doýursaň, şo sen düşünilmäge taýyn. Indi bula bir kategoriýa ýanky ýaly, şo sektantlyk kategoriýasy näme? Näme esaslanýar? Ýanky sektantlyk düşünjesi şolar ýaly adamyň siýasy sektantlyk şol öz garnyny doýurýan adamlaryň toporlaryň güýçlüň tarapyny tutmak, şonu goramak, her edip perip etmek. Hem şoň howpsuzlygyny üçin edýär. İkinci kategoriýasy şolar ýaly sektantlyk. Olar nämeden uralýar? Olaň garnyny doýmasa da, ýöne şolar ideolog taýdan alanlarylypdyr. Inha şu hökümet ya inha şu ýol başçylar bizi halat etdi. Ine bizi şular biziň aladamy edip ber, diýilen da uýdurulan bolsa ideolog taýdan. Şonda da şol adamlar, şolar ýaly kategoriýadaky adamlar siýasy sektantlara degişli. Edil dinarlar ýaly. Näme üçin? Sebäbi şolar öz ananjyny ýitirmejek bolup saňa garşy durýar. Dini sektantlar saňa öz anamyny ýitirmejek bolup garşy durýar, din sektantlar. Şolar ýaly sektantlar, siýasy sektantlar ananlarlan bolsa ýankylady. Näme hal üçin? Men geçenki videolarymyň bir ýeriniň aşagyna şu Niýazow döwrüne altyn asyrda manyna kemale gelende görünip duran bir ýaş oglundan bir ýeri maňa käýinip gatyrganyp kommentariýa diýär, tesir ýazypdyr. Men şo gepleşimiň bir ýerinde Niýazow'a da diýip geçdim-de. Niýazowyň jemgyýet üçin, türkmen jemgyýet üçin eden zady ýok diýip bolýan. O näme diýär? O şo Niýazow döwrüne alınıp barılan propagandany gaýtyrýar. Niýazow dälmi bize diýär, biziň garaşdyrlygymyz alyp beren diýär. Bizi garaşdy diýär. Bizi diýär Oruslan gulçulygyndan halat eden Niýazow dälmi? Niýazow dälmi bizi şuňa getiren? Näme üçin oňa dil ýetirýär? Menim oňa ýene kommentariýada da ýok gepleşigimde da ýetişmeýär, ýene kommentariýada da ýatlatmaly boldum. Niýazow hiç kimden gaňrymadan da ýok, gazanan da adam ýok. Tabiat Soýuzy darganyna Sovet Soýuzynyň esasy fundamentini düzen respublikalar, ilki 3 tane respublika, Belarusiýa, Ukraina hem Orsiýet öýdara, şolaň döwlet liderleri öýdara ýygnanyp Belarusiýa, Belaveş alalaşyk diýilen zadyny baglaşdylar. Biz ine 3 tane ulu respublika bolup, biz Sovet Soýuzyndan çykýar diýip olar öýler beýan etdiler. Şondan soňra beýleki kişi respublikalar ýol başçylaryna aýtdylar. Barňyňy sizem gidiňiňni, bide bir azar bermeýän, bide şu Sovet Soýuzyndan çykýar diýip 3 tane ullukan respublika çykan soň esasany Orsiýet ýelçiniň ýol başçylygyna Orsiýet özüniň çykýanlygyny Sovet Soýuzyndan aglan edenden soň o sen ýapyşyp ýatanyň otaýda geregi ýok otaýda. Şoň üçin Niýazow diýip diýen ýaly kok gördü otaýdan ýanky liderler.
Barhawny gitdi. Bidi günümüze goý bizim öz problemimiz özümüze ýetip öz halkymyzy özümüze ekläbil täkädir öz günümüzi ötüp gaýly bilen ýaly o taýda syýasat alınıp barly. Şoňa hiç kimiň toguny tok diýmedi. Bar git biri ýüreklerine azar bermeseler gaýly boldy. Şeýdi ben gitdiler. Niýadyp şeýdik gaýtdy. Eline elinjek respublika döredilip Sovyet hakimiyeti ýyllarynda döredilen taýinjek respublikany hemme infrastrukturasy bilen, zawod fabriklary bilen, akademiýasy bilen, okuw jaýlarynyň hemme nady bilen bilelikde taýýajak bir ýurdy eline berdiler de ana eýe çykdylar. Olam näme etdi? Tähelçe wagtyň içinde, gysgaçyk wagtyň içinde şol Sovyet ýyllarynda uruna döredilen zatlaryň weýran etdi. Bölgeden ýykary muraşyklary döretdi. Alymlar akademiýasyny ýapdy. Okuw jaýlaryna kabul edilýän studentler sany 10 azaltdy. Açlyk bir de çykdy. Neşekeşlik bir de çykdy. Ömür görülmeýän zatlar ýüde çykdy. Adamçylyk bir de çykdy. Bilimiň derejesi näçe pete gaçdy. Bizim çağalarymyz orta mektebiň bilimi 9 ýyllyga getirilen daşary ýurtda bilim amalyp bilmediler. Atestatlar kabul edilmedi. Gatyly kynçylyklar ýüze çykdy. Hemme taraplayın. Hem medeniyet tarapdan möýran edildi. Bizim bar bolan medeniýetimiz hem diňe şahsiýet, niýadyň şahsiýet kulturyna gulluk edip başlady. Alymmadam şoňa gulluk edip başlady. Edebiýat diýilen nady ýok etdi. Diňe bir ýazgy galdy, olam niýadyp boldy. Başga ýazgy şahyrlaryň kitabyny çykarmadylar. Diňe niýady wagt etseň çykýardy kitabyň bolmasa çykanaw. Sovyet hakimiyeti ýyllarynda onu ýaldaty ýok da. Aýdym taýlar diňe niýady fawabşdan ta çykýar. Aýdymçylarym diňe niýady wagt etse şolary efirde görkezilýär. Hemme taraplayın. O milli orkestrimiz ýok edildi, milli sirkimiz ýok edildi. Ýöne şoňa garamazdan şu ýanky şo niýady döwrüniň altyn asr zamany diýilýän döwrüň ýaşlary şo döwürde terbiýe alanlar. Şo döwürde kemana gelen ýaşlamyň beýnine goýup durlar. Şo ideologiýa niýadyň döwründäki ideologiýa goýup durun ha. Bidi şular ýaly bagly durmuşa ýetirenle niýady diýip. O bagly durmuş değerligine de düşünbilen oklar. Sebäbi olara o görgüller diňeşdirer ýaly hiç zat görmediler. Gözlerini açyp gören zady niýadyň altyn asry eýýän boldy. O Sovyet Soýuzynyň adamlar nähili ýaşapdy, onu için bilýänim ýok. O tarihi yaptılar, o tarihi öwretmeklerini goýdular. Orta mekteplerde öwredilmedi. Sovyet Soýuzy zamanyny türkmenler, türkmenistanlylar nähili ýaşapdyrlar. Onu diňeşdirip görkezip başlasaň, onu niýadyň eden ýykany ýumrançylygy görünjek. Şoň üçin hatta häzirem görýän bizim aktivistlerimiz diýilýänler içinde 80-nji ýyllarda dogulup 90-njy ýyllarda niýadyň döwründe orta mekdepde bilim alan ýaşlar bilen oturup düşünşmem bolany. Şo Sovyet Soýuzy döwrüne bir aýylygan bir zat terediýärler. Uly ýaşly adamlar bilen pikir alşak bolany. Şo döwrüň statistikasyny öwrenjek bolany. Näçe zatlar döredildi, soň garaşdyrlyk diýilýän döwürde näçe zady biz elden gidirdik, bir zada düşünjek bolany. Şolam käbirini heniden şol niýady döwrüniň ýa-ki galyplaýyn pikir dünýä garaşy ýa pikirleniş prinsipi dur. Olam näme de görülýär? Olam ýene de ýanky feodallygy diýilen mesele gaýdyp gelemizde de görülýär. Indi biz aýtdyk ýanky adamlar, ideolog taýdan beýni ýulan adamlar şu edil dini sektantlar ýaly öz anancyny ýitirmejek bolup teň edýän kritikan kabul edilen oklar. Teň garaýşyň bilen alalaşy bilen ok. Bolýa alalaşmasynlar. Ýöne şu garaýşy gadagan etmäge hiç kimiň haky ýok. Garaýşy gadagan etmäge hiç kimiň haky ýok. Garaýşy gadagan etmek bilen kim meşgullanýar? Diňe sektantlar meşgullanýar. Men şoň üçin näme şunu aýdýan? Türkmenistanyň halkynyň şu 30 ýylyň dowamynda başdan geçirip gelen problemleri, kynçylyklary hem şu kurýut bolup duran kynçylyklaryň düýp sebäbi şu zatdan gelýär. Nämeden gelýär? Feodallygynyň bolmanlygyndan gelýär. Voltaire ýa näme diýär? Fransuz filosof Voltaire. Olay diýär, men sen pikirin bilen alalaşamok diýär. Ýöne senin pikiriňe orun bolmaly diýär. Senem öz pikiriňi aýdyp bilmeli. Diňe aýdyp bilmeli diýär. Sen şo pikiriňi aýdyp bilmegiň üçin diýär. Men ölmäge de taýin diýär. Ine şu hakyky demokratiýaň
fundamental prinsipi şundan ibaret bolmaly. Emma sektantlar näme diýär? Sen şu pikirini aýdyp bilmeň üçin men ölmäge taýýar diýmege beýlede dursun. 180 gradus tersin niye? Olar näme diýär? Sen diýär şu pikirini aýtdyrmalyk üçin men ölmäge taýyn diýär. Men seni öldürmäge taýyn diýär. Özüme ölmeli bolsa şoň sen bile gidişek diýilen ýaly garaşdan uralýar. Aşo garaşdyrlyk ýyllar diýilýän ýyllarda näme döredil? Esasat nämeden barat boldy? Hatta şu Sowet döwründe bar bolan fedadatlyk ýok edildi. Ýöne koýjy tankytlar ýok edildi. Öz garaşyny aýdyp bilmek diýmek näme? Halkyň derdini, öz derdini beýan edip bilmek. Şoňa ýer bolmaly. Şoňa hökman ýer bolmaly, diskussiýa ýer bolmaly. Näme üçin diskussiýa gerek? Näme üçin tankyt gerek? Ötüş üçin. Tankydyň ýok ýerine ötüş bolmaýar. Analizyň ýok ýerine ötüş bolmaýar. Hiç zatda, hiç wagtda. Ol jemgyýetde de bolmaýar, sungatda da bolmaýar, medeniýetde de bolmaýar, edebiýatda da, ilmde de bolmaýar, siýasatda da bolmaýar. Tankydyň basylyp ýatyrylýan ýerinde, analizyň basylyp ýatyrylýan ýerinde, seljermeleriň basylyp ýatyrylýan ýerinde ötüş bolmaýar. O taýda diňe näme bolup biler? Sektantlyk bolar. Dini sektantlyk ýaly bolar. Şoň üçin siýasy sektantlyk nigeden emede gelýär? Siýasy sektantlyk pikir köpdürlüğünün basylyp ýatyrylýan ýerini emede gelýär. Türkmenistanda da ýanky şol siýasy sektantlyk emede geldi. Şahatlyk şyhyfler emede geldi. Şolar kemale getirildi. Inni opozisiýa geldi. Men şu problemany şahatlyk şyhyfleri men opozisiýanyň içinde de görüp otyrym. Men näme üçin arada akipleşiklerimin birine men aýtdym, meninle opozisiýon toparlardan öýdüm. Gırat çekýän diýdim, men jurnalist ýok, men öýd başda gende diňe jurnalistlik işim etjek diýdim. Näme üçin diýdim? Teýär şu problema bilen ýüzde-ýüz bolamsoň. Men öýdüm ýankyýaly sektantlar pidasyna öwrülip başlamsoň ahyry çekilmeli boldum. Niýazow döwründäki edilen zat şoň netijesini, şoň miwesini indi men opozisiýony özlerini aktivist diýip adlandyrýan adamlarda görüp başladym. Olam näme de ýüze çykdy? Olam ine şu Orsiýadyň Ukrainadaky alyp barýan harby operasiýa diýilen waka bilen baglanşykly ýüze çykdy. Olam katalizator görnüşinde, katalizator diýmek bir zady hasam aktivleşdirip, hasam açyk görkezýän bir hadisa diýilýär. Şoň öýdi, şu biziň içimizde de belli bir teljermeleň, belli bir zatlaryň ýüze çykmagyna getirdi. Olam näme üçin ýüzleren ortaňy men soňky wagtlar käbir gepleşiklemde şu zatlaryň sebäplerini analiz berip urandyr. Ýani Orsiýadyň özüni häzirki alyp barmagyna näme iterdi? Näme iterdi? Men hiç saçanam aýdýan näler Orsiýat häzir özüni dogry alyp barýar diýen näler? Halkara kanunçylyk boýunça. Orsiýatyň islenlik bir haýsydyr bir oturan öýdük tiýarly ýurda goşun salmagyna haky ýok. Onuň üçin näme bar? Birleşen Milletleriň Howpsuzlyk Geňeşi diýip bir geňeş bar. O taýda da öňe men düşündirdim. 10 ýaşdan agdaty bar, 5 tane hemişelik agdat diýip bir döwletler bar. Amerikan Birleşen Ştatlary, Britaniýa, Fransiýa, Hytaý, Orsiýat. Şulardan bar. Hemişelik agdaty bar. Hem daşyndan ýene 10 agdaty bar, jemi 10 ýaşdan agdaty bar. Yani wagtla 10 agdaty wagtlaryň Taýlanda 2 ýyllyk möhlet bilen hemişelik agdalar hemişelik otýar. Şolar karar kabul etmeli. Köpçüliklerin tesirilen. 10 ýaşdan döwletiň dokussy şol haýsydyr bir interwensiýa, ýani harby hüjümi gollap tesiren ýagdaýyny onu şonu amala aşyryp bolýar. Emma Orsiýat şu meseleni şolar ýaltala alyşyga goýmady. Indi men aýtdym, onu Orsiýat näme üçin şular ýaly hereket etdi? Sebäbi Orsiýadan şular ýaly herekete içeren faktorlar bar. Näme üçin? Sebäbi şu Howpsuzlyk Geňeşinde oturan beýleki döwletler soňky ýyllar 1990-njy ýyllardan başlap, Ýugoslaw uruşy diýilýän uruşdan başlap, soň Awganistan interwensiýasy, Irak interwensiýasy, Libiýa, Siriýa interwensiýasy diýilen ýaly bir giden harby interwensiýalary amala aşyrylan döwletler
şolar ana howpsuzlyk geňeşinde oturan döwletler, şolaň özleri soňky 20-25 ýylyň dowamynda şo düzgünü bozup geldiler. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ýol başçylygynda. Şolar ýaly sala salşylyp hiç de etmediler, diýdim zorluk bilen etdiler. Güýje daýanyp inhabidine iddiýanymy şu, hawa Birleşen Milletler Guramasynyň öz goýan düzgünnamasy we ýöne biz şonu äsgeremdik, ine iddiýanymy şu diýip geldiler. Esasanam olar haýsy döwletler weýran etdiler, Orset bilen saýuzdaş döwletler weýran etdiler. Aragam saýuzdaş, Libyada saýuzdaş, Siriýada saýuzdaş, Ýugoslawiýada saýuzdaş. Şolar weýran etdiler. Ahyrsyň Orsetyň özi Orsetyň öňünde hiç ýyly başga çäre galmady. Bu duruşunda dowam etip dursa, Orsetyň özüniň eýäm şolar ýaly weýran edilme kopasyna geldi. Ona men dokument bilen düşündirdim size. 2019-2019 ýylda ýam Orsety weýran etmek barada 354 sahypalyk ýörüýçi dokument ýa plan işlenip düzülipdir diýip. Ondan hem sitatalar getirip görkezdik. Ol plany amala aşyrmakda esasy ulanylmaly ýurt ýokmunda haýsy ýurt görkezipdir, Ukraina görkezipdir. Inni şular ýaly provokasiýa edilip, şular ýaly iterilip ahir soňam konflikte getirilenden soňam ýene Orset günäkärlenýär. Ýene bir gede gaýdýar Orsetyň eden hereketi ol halkara normalaryny bozmak. Emma geçen gepleşimde aýdyp geçişim ýaly hyýanaty döredýär. Günwatar döwletler öýlerini soňky 20-25 ýylyň dowamynda şeýle bir hyýanatçylyklar bardylar. Şo meselede halkara normalaryny bozup ahir soň o şoky olan eden hyýanaty olam öýlerine garşy hyýanatçylykly bir şäher hukmuny ýüze çykdy. Olam Orsetyň şolaň saýuzdaş bolan Ukraina goşuntalmagyna getirdi. Şu pikirem diňe men pikirimde, buny men geçen edegen gaýtylap käbirlerini görkezdim. Şu pikiri Amerikan Birleşen Ştatlarynyň bir giden ekspertler aýdyp otyr, şoňa bir sebäp bolupdy. Hem NATO'ny Orsetyň serhetlerini getirdik. NATO agda bolan döwletler ýa Orsetyň serhetini Orset bilen serhetleşýän döwletler. Oňa da öz döwründe Sowet Soýuzy darganyna günwatar ýurtlary söz berdiler. Esasen Amerikan Birleşen Ştatlary söz berdiler. NATO öz gerimini Orset'e tarap giňeltmez, Orset bilen serhetleşýän ýurtlary NATO öz düzümine kabul etmez diýip dil bilen söz berdiler. Elbetde dokumentleşdirip bol çekilmedi. Ýöne şu sözlerinde de durmadylar. Balam Orsetyň howpsuzlygyna günden-gün howp aganlar ýa-ni faktor. Şoň üçin ahir soňy Orsetyň döwlet liderleri näme diýip başladylar? Orsety dünýä kartasyndan ýok etmek meselesi ýa ýüze çykdy. Biz şoň üçin her inni islendik adam ätmäge taýýar diýip duýduruş berip başladylar. Ukraina çodmadylar öňýär. Inni şu datlary men näme üçin gurrun berýän? Men şu datlary ýene-de bir gede gaýdýan. Orset döwre diýmek üçin dälle, şular ýaly datlary analizlemeli, şuna birazcık bir pikir vermeli. Nämeden gelip çykýar şular ýaly hyýanatlar? Düýp sebäplerini teljerjek bolmaly. Ýöne ine aýdaly, häzir aýdaly bir adam beýle kur adam ýenjipdir diýer. Ondan onu süýläp getirip polisiýa getirýär, prokuratura getirýärler. Öňü bilen fülçüler näme seredýärler şular ýaly wakada. Şol ýanky hüjümüň motivasiýasy, matlaby, şoňa iteren zat näme? Hükman derňewçiler wa jenayet derňewlerini alyp barýan adamlar hükman jenayetçiniň jenayetçi diýilip hataplanýan adamy şu herekete näme iterdi diýilen şoň jenayetin matlaby diýilen bir konsepsiýa bar, prosesual işde. Hükman şoňa seretmeli. Hatda adam öldüren adamam ahlak bilýärler şolar ýa meselede. Näme üçin? Aýdaly neapkadima obrona, ýagny gaýra goýulmasy zerur bolan özüň goramak diýilen bir zat. Özüňi goramak. Ýani adam özüni gora. Aýdaly adam öýünde ýatyr, üstüne başga bir adam gelip şonu öldürjek bolýar. Olam alyp ýanky özüne hüjüm eden adam öldürýär. Şolar ýaly ýagdaýda şol ýanky öz üstüne gelip hüjüm eden adamy öldüren adam ahlak bolýar. Köp ýanky sud proseslerinde şolar ýaly ýagdaýda ýanky adam aklanýar, adam öldürenem bolsa. Ya da aýdaly ýan kaýdyşym ýaly 2 tane adam uruşupdyr. Şu uruş näme üçin ýüze çykypdyr? Aýdaly şu beýleki biri
bir yeňipdir diýil. Şonu ýankyn bir ýerini burnuny döwüpdir. Öňünden gidirdipdir. Ýöne suud seljermesinde ýa-da jenaýat agtarış seljermesinde egerde şo ýanky urulan adam günäkär bolup çykdy. Hakykatdan urulan adam provokasiýa edipdir. Şu öňüni urdurmak derejesine ýetiripdir. Bir zat edip. Şoň günäti ýüze çyk, ýani urulan adamyň günäti ýüze çykyrly. Urulan adamyň bir günäti ýüze çykýar. Şolar ýaly ýagdaýda ýanky urulan adam aklanýar. Ya da yeňil jeda berdi. Şoň üçin hem şol jenaýat diýilýän zadyň matlaby derin gelýär. Nähili matlap bilen amal aşyrypdyr. Näme sebäp bolupdyr şu jenaýaty şu näme iteripdir diýilen zat hökman şol teljerilmeli da. Halkara siýasatynda da şon ýaly. Alag etdiğinde aynı plan yere hücum et. Aynı plan yurt özünü şeyle alıp barıyor. Şoňur kitebäne düşünjek bolmaly. Belki faktorlar vardır şonu içerýän. Belki şonu mecbur edýän güýçler vardır. Indi şu meseleleri seredemde men ýanky Günwatar ýurtlaryň edil ortaýetiň we häzir köýden alyp barýar, öýlerini alyp baryp bir giden ýurtlar weýran edenlikleri hakynda bir giden faktlar getirdim. Esasan Iran weýran edilýär gaty göz çykyş ýagdaýda boldy. Amerika Birleşen Ştatlarynyň şol wagtdaky 2000-nji ýyllaryň başlaryndaky döwlet sekretary Colin Powell eline probir kalıp, bir çüýşeji galyp inha şoň üçin ne diýär? Irakdan getirilen himik yaragyň elementi var. Biziň razvedkamyz getirdi. Ine şunam diýär biziň Haýyzdaş döwletlerimize garşy ulanjak bolýar Saddam Huseyn. O hakda da razvedkan maglumaty var. Şoň üçin biz öňürtmeli. Şoň üçin biz öňürdip Saddam Huseyniň rejimini weýran etmeli, ýok etmeli. Saddam Huseyniň ölümi tedavar etmeli, ölüm jezasyny bermeli, çağırış edip soňam goşun sürüp ýurdu weýran eden soňlarym we bagışlan bir täze hadiýa hiç himik ýara tapmadyk diýär. Sebäbi şol wakadan öň halkara himik ýaraglara garşy Göreş edarasy halkara agentligi. Irakda şo ýaraglaryň ýok edilmegini gazandy. Şo uruşyň öň ýany. Bir näçe ýyldyň dogamynda Saddam Huseyn'e söz berip şonu ýok etdirdiler. Soňam ýok eden soňam şoňa göz ýetiren soňlar gaýta çoldylar. Soňam biz ýarag tapmadyk diýip, o ýaragyň ýokdugyny olar ýem öňünden bilýärdiler. Näme üçin çoldylar? Şo himik ýaraglaryň ýok edilenine göz ýetirenlerden soň çoldylar. Olaň maksady nämedi? Himik ýaraglary ýok etmekmi? Ýok. Saddam Huseyn'i ýok etmek. Saddam Huseyn Günwataryň siýasatyna boyun egen. Indi şu zatlar aýdýan boli. Şu opozisiýa, Türkmen opozisiýasy diýilýäniň içindäki aktivistler ağlawaty maňa düşman boldular. Näme üçin? Özlerini edil siýasy sektantlar ýalyp barýarlar. Sebäbi bilen anam fundament argıllap başladı. Bulan ýanky şo dini sektantdan anamjynyň tartışyşy ýaly şolar bilen ýanky dialoga gireňde. Bular Günwatary şeýle bilen buta çokunan ýaly çokunup geldiler Günwatara. Adalet hemme adaletligem Günwatarda bar, demokratiýa Günwatarda bar, feodallyk Günwatarda bar diýip geldiler. Menem şu Günwatar ýurtlarynda 20 ýyl ýaşap gelýän adam hökmünde şu taýdaky problemalary açyk uradım. Ukraina konflikti diýilýän konfliktiň öňündäki ýagdaýlary näme sebäp boldy? Şoňa näme iterik berdi? Şolatlar açyk uradım bolup bular oda düşdiler. Näme üçin? Sebäbi bilen anamlary elden gidip barýar. Birinciden, ikinciden hem bilen esasy argumenti nämeden bar? Şahatlyk şeýhiň argumentinden bar. Hadiýa Gulýaly çörek berip oturýar diýär bize. Berdi Muhammedow diýär şahatlygyň argumenti näme? Ýaşylanmaly maslahaty ýalyp ýöňdananda diýär. Halk maslahatyny 2000 töwerek adam ýöňdanıp gelýär diýär. Şu çaka şendi. Halk maslahaty diýip maslahatyma zatda. Näme diýär şolar akmakmy diýär? Siz şolardan akylly bolduňyzmy diýär, beýaşdan aktivist bolup diýär. Näçe adamlar gollap oturýar, bäde milyonlarça adam gollap oturýar Türkmenistanyň prezidentini diýär. Çörek berip oturýar, Gulýal durmuşymyz bar, parahat durmuşymyz bar, uruş ýok, asudalyk, sag bolsun prezidentimiz diýip oturýar. Hawa uruş ýok, asudalyk, ýöne çöregem ýok. Onu uruşga pahyryň diýişýäli, Hudaýa şükür, uruşam ýok, uşam ýok, unum ýok, çöregem ýok diýişýärdi.
Inni yakmağa karşı çıkış ediyen bu oda düşen birden käbir aktivistlerinin getirýän argumentine olanım diýen adam Ferit diýe günmata döwletler baha döwletler olar çörek berip otyr. Hani ortiýet berebilýärmi? Ortiýetde şolar ýaly baýlyk barmy? Ortiýetde şolar ýaly ykdysady düşýärmi? Diýmek onda nähil bolýar? Ha sen baý bolsaň, sen çörek berip bilýän bolsaň, onda sen taňa adalatsyzlyk etmäge onda ýol berilýär. Onda sen barıp öz başda oturan Irak diýdi, Libiýa diýdi, Siriýa diýdi, ýaly şolar ýaly döwletler weýran edibermeli. Kriteriýasy näme? Ha sen puluň bar. Sen çörek berip biljek maňa. Aşatlyk şeýhiň diýen zady näme? Bir aýdýar o ana Murat düşen türmäge basdy. O Haliky türmäge basdy. Ol Allah berdi, ýa-ni peýgamber Allah berdi, türmäge basdy. Beýlekler türmäge basdy diýip aýdyp otursa. Bassın niye? Yönetici prezidentimiz çörek berip otyr. Sen oňa garşy gitmeli öle keniň onu diýär. Edil şolar ýaly men aýdýan. Ina Amerika bu ýurda şoldy weýran etdi. Bu ýurda şoldy weýran etdi. Bilen diýen argumenti näme? Weýran etsin ýöne ol diýe halkyna çörek berip otyr. Dur Irak halkyna çörek beren o awul. Irak halkyna çörek beren o weýran etdi. Hani bolýa demokratiýa getirdimi? Ýok. Ya Awganistana demokratiýa getirdimi? 20 ýyllap oturup ýok. Yaraglaryny taşlap anda Talibany häkimet başyna getirdiler de gaýtdylar. Indi men şu zatlar aýtmaly. Yani biz şahatlyk öňünde Berdi Muhammedowyň rejiminiň jenaýetçiliklerini aýtmaly, aýtmaly. Näme üçin onda şahatlyk olar ýaly reaksiýa bildirmeli? Täze şahatlyk o çörek görüp otyr. Biziň ýanky aktivistler biziň hem köpüsi daşary ýurda gelip bunu material garnlaryny doýurdylar. Indi näme etmeli? Indi näme etmek bolany olan pikirçi? Ina şu sünk görýän eýesine bilen dil ýetirmek bolany. Ine şeýle garap oturan eýesi bar. Şulara dil ýetirmek bolany. Şulam sektantlyk ne siýasy sektantlyk diýilýän zat şu. Siýasy sektantlyk hem näme getirýär? Söz adatlarynyň basylyp ýatyrylmagyna getirýär. Bularyň maňa näme diýär? Sen sesini çykarma how diýär. Sen tankid etjek mana ortaýa tankid et. Tankid etjek mana Berdi Muhammedowyň rejimi tankid et. Näme Türkmenistanyň içinde problema gitmi. Bizar edaýdyň la how ýene Gunwatar barady gurrun edip, Amerika barady gurrun edip diýär. Menem olara düşündirjek bolýan. Ortaýa jenaýet edip otyr. Ýene ortaýadyň edýän jenaýetini Gunwatar hem etdi. Gunwatar onuň has köp etdi. Näme üçin biz onu şu ortaýaty şu jenaýete iteren zadyň faktorlary hakynda gurrun etmedi. Ýok gurrun etmedi. Gurrun etmediler. Şoň öýde men näme üçin Türkmenistan bilen diňeşdirip otyr. Türkmenistanyň içindäki siýasy sektantlar bar, şahatlyk şeýhler bar. Şolaň mentalitetine şu taýda otyr. Fedadatlygy diýilýän zadyň nämedigini düşünmeýän adamlar bize demokratiýa getirjek diýip söz berýär. Şular ýaly düşünje bilen şular adamlaryň Türkmenistana demokratiýa beýlede dursun. Siýasy ekstremizm getirjekdirlerini görüp otyr. Sebäbi näme üçin? Niýazowyň döwründe, Niýazowy tankid edip başlan wagtymyzda 90-njy ýyllarda, 80-nji ýyllaryň ahyrlaryny 90-njy ýyllaryň başlarynda. Bize garşy çykyş edenler kim boldy? Ine şular adamlar boldy. Şularyň enatalary boldy. Şäherki aktivistler diýilýänden käbirler ýaşyl raklaryny öýdüler. Şoňa otyrdy, käbirler biznes edip otyrdylar. Käbirler hökümet işlerini işläp otyrdylar. Käbirleriň goýdypçykları bardy, garynjaklary dokdy. Haýsy derejedäki adamlar bolup çykýar? Olaň ine şu taýdaky garynjaklary dokdy, garynlary dok, hemem howpsuzlyklary üpçünli. Ýanky itiň derejesinde şo sünk berilýän itiň ýagdaýyndaky ýagdaý. Eýeleri ýanky Niýazow näýle bolsa şo döwürde bulara çörek berýärdi. Garynlary näýle doýurýardy. Bir telekeşik bilen meşgullanýardylar. Ýugurdyň daşyna çykyp arkaýyn söwda edip bilýärdiler, daşyna çykyp gelip girip çykyp. Şoň üçin şo döwürde biz şonu da biz Niýazow tankid edýärdik. Näme üçin? Asanca adam bolup agdaýylyk halk hereketiniň adamlary. Näme üçin? Sebäbi köp partiýalyk ýokdy. Söz adatlygy ýokdy. Niýazowyň ötüp barýan şahsiýet kulturyny tankid etmek bolanokdy. Olam ötüp gidip barýardy.
Bizim şon tankid ediýärdik bolýan ýöňü bilen biziň sesimizi semetdirjek bolýanlar kimlerdi? Ýöne adamlardy ýanky. Şugunky opozisiýanyň içindäki adamlaram bar, onuň içinde şolaň dogan garyndaşlarym bar, enatalaram bar. Ýanky düşmeýär intek näýlimi garynlary dokdy. Şolaram biziň feodalatlygymyzyň öňüne böwet bolan güýçlüň biri esasy faktorlar şol halkyň gözi. Şoňa garşy boldy. Belediýany atlaram näme? Halaň okmy biziň prezidentimiz? Halaň okmy şu ýurtdaky ýagdaý? Barynda çykdy gümüňçe başga ýurtda ýaşaý berdiýär. Häzir maňa näme diýerler? Halaň okmy diýip gün wataryň alyp barýan siýasatyny. Onda bäde pok işleýän bar gümüňçepdeki ortýada diýär. Men diýen men ortýadam tankyd edip oturýarna diýär. Men ortýadam halam ok. Ýöne men näme üçin gün wataryň içinde oturup gün wataryň problematy hakda gurrun etmeliler. Näme üçin şulatlar men seljermeliler. Men 20 ýyllap şu taýda ýaşap oturýar. Men 10 ýylyň 20 ýylyň 10 ýylyny gün wataryň habar terişlerinde işledim Adatlyk radiosyny. Şoň içinden çykdym. Men şu sistemaň nähili işleýändigini bilýän. Men sende şulatlar çygytlap görkezip biljek. Şu taýdaky nähili oýundan oýnalýandygy. Näme üçin Berdi Muhammedowyň dogan garyndaşlarynyň şoň ýegenleriniň puly näme üçin gün watarda saklanýar? Näme üçin olara azar berýän ýok? Näme üçin ortýatyň owurlarynyň bar owurlarynyň pullary gün watarda saklanýar? Näme üçin ortýaty talap oturan biznesmenler, oligarklar, owurlar öz pullaryny ortýatda saklanaklarda Britaniýada saklaýarlar, Kipr diýdi, Amerika diýdi, Fransa diýdi, şu taýlardaky bank hasaplarda saklaýarlar. Şu wagt üçin saklap geldiler. Gün wataramay diýip ortýadyň diýip halkyň talap otýar diýip Putin diýip. Onda Putin'in talamady Putin'in pulu şu taýlarda siziň bir ýerlerinde saklanýandyr. Putin'in ýanyna adamlaryň pullaryny uğurlap ýurdun içinde saklamadylar, şu taýda saklap otýarlar. Şulatlar şu 200'lü oýun. Näme anlady? Şular ýaly 200'lü oýuny oýnaýan gün wataryň güýçleri ertek gün Türkmenistanyň üstüne agalyk edip başlasalar, şu oýun goguluk bilen göterilýän Türkmenistanyň halky üçin. Biziň häzirki dawan adamy diýen garanýar halkymyzyň pulun talap oturan bu haram tohumyň arkasynda duran güýçler gün watarda diými? Ertek gün şular bilen bile hyzmatdaşlyk edip şularyň pullaryny ýygyşyryp berýän güýçler Türkmenistanyň üstüne agalyk etdiler. Şolar demokratiýa getirjek güýçler. Şolar man Iragy weýran edip Iragy demokratiýa getirenlermi? Ya Türkmenistana barsalar şo ýagdaýdan gowy boljagyna garantiýa barmy? Abalan döreden insan hukuklary diýilýän guramalara Berdi Muhammedow tankyd edilýär. Ýöne ýanky şu guramalar döredýän güýçler bar. Arkasynda şolar maliýeleşdirip oturan güýçler hem Berdi Muhammedowyň tohum bilen hyzmatdaşlyk edip otyr. Şolaryň pullaryny gidläp otyr. Şo taýda ýygyşyrmagyna mümkinçilik berip otyr. Ona hel oýun bolýar. Bulan döreden guramalara onu tankyd eden bolýar Berdi Muhammedowyň tohumyny. Emma şu guramalar döredýän güýçler hem Berdi Muhammedowyň tohumynyň arkasynda durup şolar bilen hyzmatdaşlyk edýär. Şolaryň kazinolarynyň açylmagyna ýol berip otyr. O taýda pullary milyonlarça pullaryň şo taýda ýygyşyrmagyna ýol berip otyr. Ona hel oýun bolýar. Indi men şu zatlar hakda gurrun etsem, men Putiniň tarapdary bolýan. Şu zatlar hakda näme üçin gurrun etmeliler? Näme üçin dünýä giňişirek seretmeliler? Näme üçin Türkmenistanyň ertirki gün haýsy ýurtlarla hyzmatdaşlyk etse akwalyň nähili bolaýmagynyň mümkinligi hakynda analiz bermeliler? Men şu zatlar hakda gurrun edip urýan bol, maňa näme agydyny yum diýerler, chatlerde bar. Men ahyrdan chatdan çykyp gaýtdym töwüşüp. Sen düýnen bir katany bir haýyar bar, sen diýe chatdan gaçyp. Men etdim gaçyp gidýän. Men ýalan hatymam dur. Men bular ýaly chatda oturup biljekler, men wagtym ýok diýdim. Inne ýerimden gıýbat edýämişindir. Maňa da chatyň içinden ýazýan hatlary gelip goşýar. Siziň anany oturan opozisiýa liderleri diýýänniňiz bar. Bar Allah'ım rat gidip diýär Putiniň öňünde bolsun diýem. Diýip hat ýarýaly o hatam maňa geldi. Näme üçin? Gün watar tankyd edýär, gün watar tankyd etmegini besetsin. Adamlar men näme üçin ýene-de gaýdyp gelýän? Siýasy sektantlyk diýilýän, dini sektantlyk ýaly bir zat. Şular ýaly adamlar ýertirip gün şularyň garny doýsa, Türkmenistanyň içine nowatdaky bir diktator gelip, şulara ýurdun içine dolanyp barmagy ýol berip, şulara da iş berse, şularyň garnlary doýsa,
Men ýaly adamlara şular men ýaly adamlary gurultmejek adamlar ilkinji nowatda şular. Keheliliýän adam öz simptomlary bardyr. Men näme üçin şu gurrun net botyň şular ýa giýinişleýin. Şu bir kehel ýaly bir zat şoňam simptomy bar. Şu simptomlara men size düşündirip otýarum. Diktatura nireden gelýär? Feodatlygy näde batyryp ýatyrylyar? Näme üçin Niýazowyň döwründe Berdi Muhammedowyň döwründe feodatlygy batyp kim batyp ýatyrdy? Şular ýaly adamlar batyp ýatyrdylar. Garnlary doýan güni näme diýär? Men eýäme, ýa-ni itim topulşy ýaly topulup men eýäme dil ýetirme? Bular näme bilen ölçeýär adalatlyk? Adalatlyk diňe garnlarynyň doýumagy kim şoň garnyny doýursa, howpsuzlygyny üçin etse gutardy. Feodatly olara gerek däl. Agla basyna gynansak da. Ýöne esada problemadan şondan soň başlaýar. Feodatlygynyň basylyp ýatyrylan gününden beýlek diktatura döräp başlaýar, awtoritarizm döräp başlaýar, edenetlilik döräp başlaýar. Feodatlygy näme üçin 4-nji häkimiýet diýilýär? Çetýortaý vlast diýilýändir. Adat metduwata. Sebäbi feodatlygy kontrollyk edýär, ýa-ni edenetlilikle haramzadalaryň edenetliligine kontrollyk edip şolar ýerine oturýar. Biz ýaly adamlar edýär şonu. O garnlar doýan güni o itin tünkden doýan itýaly gorup eýetiniň dawanyny ýalap oturan, elini ýalap oturan, sırtyny ýalap oturan itýallar olar feodatlygyny üçin etjek adamlar däl. Feodatlygynyň tarapyny tutýanlar esaty näme üçin şo feodatlygyň tarapyny tutýanlar? Adalatlyň bolmagyny isleýän adam bolmasaň sen feodatlygyny gorap bilmeýär. Indi günwataryň adalatsyzlygy hakyna gurrun etsen näme üçin bilen gowunda ýaramak? Ýene de şu mesele gaýdyp gelýär. Diýmek onda bu adamlara adalatlyk kılyklandyran ok. Ýanky aýdyşym ýaly itin ýanyna baryp sen itin eýesin, sen eýän şular ýaly adalatsızlyk etdi diýip düşündirip bolmaýşy ýaly şu taýda adamlara şu adalat durho senin anan peren güýçleňiz adalatsızlyk edip gelýär. Diýip aýdýan bolýan. O diýär o garnymy doýurýarlar bu güýçler diýär. Hani o ýurtlar biziň garnymyzy doýurýarmy diýär. Hani Venezuela garnymyzy doýurýarmy? Ya İran biziň garnymyzy doýurýarmy? Ya Irak biziň garnymyzy doýurýarmy? Ya Orset biziň garnymyzy doýurýarmy? Ýok diýär. Emma bu ýurtlar diýär. Ha bu adalatsyzdyr diýär, ýöne garnymyzy doýurýar diýär. Diňe garny bilen ölçüljek bolsa, onda şu dünýäni weýran edýän zat şol. Dünýäni weýran edýän zat şol. Olan görkezýän garyp diýip görkezýän ýurtlaram bolan aglawaty ülker görseňiz, günwataryň izolýasiýasyna seze bar bolan ýurtlar. Venezuelada günwataryň häzir sanksiýalarynyň astynda näçe ýyllar bäri Eýranam günwataryň sanksiýalarynyň astynda, Orsetdem günwataryň sanksiýalarynyň astynda, Demirgal Koreýada sanksiýalaryň astynda, Kubada sanksiýalaryň astynda. Şolara giýirilen sanksiýalar ýaly sanksiýalary günwataryň istenlik ýurduna häzir girip gör. Germaniýa garşy, Fransiýa garşy, Britaniýa, Amerikanyň öňüne garşy şolar ýaly sanksiýalary giýirdik görüm. Bir ýylam saklanyp bilmeýär şo döwletler. Bir ýylam. Soňam bular näme diýär? Bular taktikasy näýli? Günwataryň taktikasy. Ýanky ýaly ýurtlara garşy sanksiýa baryny giýirdi diýerler. Ykdysadyýetini çökerýärler. Adamlar garyplaşdyrýarlar, döwleti garyplaşdyrýarlar da aýdýarlar. Teredin diýär. Öz adamlaryna maýekläp bilen oklar diýär. Adamlaryna aýlygy ma berilen oklar. Bize teredin näme diýär? Biz näme şaýlyk berýär? Olaň ykdysadyýetinde teredin diýär. Şonu edip oturanam öýleri. Onam näme üçin edýärler? Şular ýaly sektantlaryň beýnisini ýuwmak üçin edýärler. Ha teredingine biz sen garnyňyzy doýurjak. Şoň üçin biz nähili adalatsyzlyk etseňiz göz ýumung diýär. Ýene şoňa bar ýa. Diýmek onda garnymy doýurýan adamlara, garnymy doýurýan güýçlere näme etse bolýar diýilen pikirden uğralmaly. Hemem şolary tankid etmegi bet etmeli. Teljermeliler şolar ýaly mesele. Adamlar dünýäň başyny iýýän zat şol. Dünýäň başyny iýýän zat men garnym doýsa bolýar, şo garnymdan aňyrdaky zat bilen men işim ýok diýmeklik bolýar. Adamda adalatlyk duýgusy ýiten ýagdaýynda, adalatlyga bolan mätäçlik ýiten ýagdaýynda şondan başlap dünýä weýran bolýar. Näme üçin? Dünýäň taryhynda adamlar jemgyýetine
ýygy derli ýagdaýda mukaddes kitaplar gelip durupdyr. Näme üçin? Men ýene de böyle aýdýan, Hudaýa uýan adamlar onu Hudaý tarapyn diýip düşünsün, ýa Hudaýa uýmaýan bolsa şo mukaddes kitaplaryň esasy prinsipleri nämeden ibaret? Şol adamzat öz garnyndan birazajyk aňyrdaky zatlara da üns bersin diýip gelýär. Näme üçin? Adamlar näme içeriýär, näme çagyrýar mukaddes kitaplar? Sowab iş etdi. Adalatly bolýar. Mätäje çörek berdi. Ejide ganym bolmady. Ýalanaja don berdi. Öz garnyndan birazajyk aňyrdaky zatlara da seretdi. Adalatlyk prinsipinden uralýar. Şolat edilmeyen, şolat yitirilen ýagdaýynda, adalatlyga bolan ymtylşyň ýiten ýagdaýynda, diňe hemme zat garyn bilen ölçülen ýagdaýynda adamlaryň işi gaýdýar. Hatta haýwanat dünýäsinde de şol ýankyýaly duýgular we empatiýa diýilýär. Empatiýa diňe bir rehimdarlyk däl, empatiýa duýgu doşluk. Adamda duýgu doşluk ýiten ýagdaýynda şu adamlaryň işiniň gaýtdygy diýip düşünýärim. O duýgu doşluk diýilýän adam rehimdarlykdan hem has ýokarda bolýar. Empatiýa diýilýän zat psihologiýada alınýar. Diňe bir rehimdarlyk däl, rehimdarlykdan hem beter adamyň kösenýän adamyň öz duýgusyna girip bilmegi başarmaly. Kösenýän adamyň öz duýgusyny, şoň duýgusyny öz duýguny ýaly edip kabul edip bilen ýagdaýynda sen şoň ýagdaýyna düşünýärsiň. Şonu saňa şoňa kömek etmäge bolan ymtylyş döreýär. Emma gynansak da adamlar jemgyýetine şo ýetenok, adamlar jemgyýetine. Şoň üçin sen adalatlyk hakynda gurrun edip başlanyndan adamlar desine garyn meselesini gurrun edýändir. Çörek berýärmi şo? Ya çörek berenok. Ay oňa garşy adalatsyzlyk edilse de bolýar. Bu çörek berýärmi? Ha çörek berýär. Ay onda bir näme etse de bolýar. Şo ýanky duýgu doşluk diýilýän zat hatda haýwanat dünýäsinde de mahluksa. Men ýa-da zatlary men şu internetden size görkezjek bolam saklap koydum da. Seredin şu taýda Ay şu taýda gark bolup barýan gargan halat edýär. Garga suwa gark bolup barýar. Aýyň şoň bilen işi bolmak üçin hiç ýyly zerurlyk ýok. Diňe bir zat bar. Şoňa rehimi gelse, şoňa duýgu doşluk etse, kömek edip biler. Şolam şunda bar seredin adam. Iýip duran şu taýdaky käşirini taşlap barýar da gargan halat edýär. Şo gargany iýen bilerdi şu. Iýmek üçin alanyk şu taýdan. Şoňa duýgu doşluk bildirip şunu ölümden halat edýär. Gördüňmi? Ýa-ni seredin, pişik gark bolup barýar. Şonu it halat edýär. Ödem janyny howpasyna salýar. It ýa-da suwa bökýär. Seredin, suwa böküp arkasyna alýar. Ödüňem gark bolmak howpy başlaýdy adamlar seredin. Pişik çykýar, ödem zordan çykýar itiň ödi. Gark bolmagyň ýanynda. Yani bunga seredin. Şu taýda leopard antilopany öldürjek bolupdyr. Şu taýda maymunlar öz janlaryny howpasyna salyp leoparda garşy hüjüm edýär. Bagışlan bu taýda reklama edip durda. Ýanky wakada. Ýani şu taýda seredin. Antilopa suwa ýeripdir. Şu taýda suw içip inni derýadan çykjak bolup durka, şu ayagyndan krokodil çekýär. Derýanyň içine çekip alyp gidip barýar. Şu taýda begemot, suwun içinde ýüzüp barýan ýanky begemot öz janyny howpasyna salyp krokodil bilen uruşup şu antilopany ölümden halat edýär. Seredin häzir. Häzir bir begemot bar ýa, oň ýygynyň ýene kömekçileri gelýär. Ünserin haýwanat dünýäsinde şular ýaly duýgu doşluk bar, rehimdarlyk bar. Ödem şuna zerurlyk ýok, şu taýda şular bähwit gadanok, şular garynlaryny gandadasyny edip şu taýk bar öz janlaryny howpasyna salanok seredin. Şu krokodilin şulara hüjüm edip şulary yaralamagyna mümkin ýa-da howp bar. Şoňa garamazdan seredin antilopany krokodilin agdyndan şu wat halat etdiler. Soňra baryp bir begemodyň bir içekläp goýberýär. Barynda çaltyrak gitdi şu taýda. Men näme üçin şunu görkezýän? Adamdan agla basyna. Şular ýaly häsiýet mahluk däl.
öz jandaryna sehel hoop awanjak bolsa, sehel öz hoopsuzluklarına birazcık hoop awanjak bolsa, ya ümsünlüklerini birazcık ümsünlüklerine päýtgelçilik berjek bolsa, başga adamlaryň işi ýok. Adaratlyk bilen işleri ýok. Dogruçulluk bilen işleri ýok. Ne ýöne köý bir zat alyp göreli. Ne biziň näçe adamlar 2 ýyl mundan ozal 2020-nji ýylyň baharynda Arapdan ýanky alkogolan däherlen Türkiýede öldi. Şolaň maşgal agdalary şo taýda galdy. Türkiýede galdy, käbirler ýurdun içinde galdy. Şolaň akwaly bilen ýa şolaň jaýlanyşy bilen daşary ýurtda, beýleki ýurtlarda ýaşap beren köp türkmenlerimiz, gydyklarymyz ýok. Ýene şo Türkiýanyň içindäki raýatlarymyz şo taýda alad etdiler, şolaň jaýlanyşyny gurnadylar, zat etdiler. Soňunny pandemiýa sebäpli şo döwürde adamlar işsiz galyp şo taýda oturdular. İşsiz oturdular, öýlerinden çykma. Şoňa da şolara da ýardam eden adamlar boldy. Bir kysanyna Bayram Allah Ali fiýaly. Şolara hökümet azar berdi soň, ýadyňyzda bolsa. Üstüne ýanky şo ölen adamlaryň dogan arnaşlaryna ýurdun içinde ýardam etjek bolan adamlara hökümet päýtgelçilik berdi. Ondan soň ýadyňyzda bolsa, şo 2020-nji ýylyň may aýynda, aprel aýynda Lewap welaýatyny ullukan apyty panturup adamlaryň jaýlary ýykyldy, jaýlaryny uçuýup gitdi, penjireleri döwüldi. Şonu da şol adamlara, şol nöketenen adamlara ýardam etjek bolan bir iki şirketçiler bolupdyr. Ýöne şoňlara da soň Türkmenistan hökümeti adar beripdir. Irhimdarlyk görkezýän. Inni şolar ýaly tehel şepäýtgelçiligiň bar ýerini adamlar rehimdarlyk duýgusyna bitirýärler. Ay, bunu ýaly hoop awanjak bolsa, onda men kömegim berjekler. Adam ölüp gitsäýsin. Adamy şo mahşgalasam ağzından öläýsin. Şoňa birazajyk öýlerini riske goýup alad etjek bolýan kän adam ýokdur. Näme üçin? Sebäbi ýene de biz näme gaýdyp gelýär? Şu haýwanyň instinktiniň derejesindäki şular ýaly primitiv zada gaýdyp gelýär. Men birden şolar ýaly adamkärçilik görkezäýsem, men eklenjimden galmagym mümkin. Men öz hoopsuzlygymy hoop awanmagym mümkin. Bu haýwanyň derejesindäki primitiv men bagyşlan bolan şolar ýaly deňeşdirme getirmek bolýar. Eklenjden galmagym mümkin, men garnymy aç bolmagym mümkin. Men işden kowulmagym mümkin. İşimi yitirmegim mümkin. Ýa-da maňa hökümet jeda bermegim mümkin. Şoň üçin men adamkärçilik duýgusyndan uralmaýyn. Adamkärçilik etsem onda maňa ziýan geljek. Emma nähil ýagdaýda, ne başga ýagdaý bar. Ruhsat berilýän adamkärçilik bar. Ne bila ruhsat berilmeýän adamkärçilik. Men şunu iki kategoriýa belýär. Bara hökümet tarapyndan ruhsat berilýän adamkärçilik bar, ruhsat berilmeýän. Ruhsat berilýän adamkärçilik näme anagladyň? Näme goýdunlukça? Ine daşary ýurtdan geçen şu ýylyň başynda martynda Amerika Birleşen Ştatlarynyň Arizona ştatynda biri bir ýanky raýatlamanyň birini şo taýda bir kelesaň bir atyp öldürdi. Şoňa da ýürüte fond açylyp pul toplandy. Şoň jaýlanyşyny hemem soň maşgalasyny. Ondan öň ýaly 6 aý öňe geçen ýylyň Thompson'ny ýene bir ýylleşimde Amerika Birleşen Ştatlarynyň Washington ştatynda Seattle şäherine suwak görüldi. Öz oğluny halat etjek bolup köýle bökýär, şo taýda özem garp bolýar, oğlu halat bolýar, öýde ölýär. Şoňa maşgalasyna bir türkmen oglan olam, Parahat diýip. Şoňa maşgalasyna ýardam bermek üçin pul ýygnançyk fond açylyp türkmenlerimiz pul ýygnadylar. Şonda bilýärmi näçe pul toplandy? Men bir ýöne pulu ýanky ejer çeken adamyň maşgalasyna ýygnanan pulun gurrunly demek bu taýda. Men gurrunly diýen adam biziň ýylleşlenme şo taýda Türkmenistan hökümet tarapyndan garşylygyň bolmajakdygyna düşünýän soňdan olar ýaly ýerde hökümet azar beren ok. Sebäbi ol aradan çykan ýylleşimiz şo taýda jaýladylar, maşgalasam bir goktutup durmady getiriň zady diýip Türkmenistan hökümeti bilen bu adamlaryň işi ýokdy. Aradan çykan ýylleşimiz bir aktivistem däl, bir siýasatçym däl, opozitsionerim däl. Bir hiç kime diýan ýetmeýän ýören bir ýylleşimiz. Şolar aradan çykdy. Şolaryň hersini, olaryň birine $156.000 pul ýardam toplandy, birine $157.000.
pul yardım toplanıyor. Öden bari yok. Bu 2 hepde ýaly wagtyň içinde şol pul toplanýar, soňra bir şol fond yapyldy, ýa-ni bank hasaby. Öden agda başa kadar köpek eden adamlar kimler? Amerikan Birleşik Ştatlaryna ýaşaýan Türkmenistandan aýatlanmaz. Emma häzir şu taýda aktivistleň birine şolar ýaly bir deperýetsin, aýdy saglygyna şikayet etsin. Ya aradan çykdyn, şoň maşgulatyna ýardam etmeli bolsam, şolar edereýän etmezler. Näme üçin etmezler? Sebebi birden hökümet bilýärse, aktivistiň başgalatyna kömek etdiň diýip, hökümet birden bilýärse, maňa da ýany ýetmämek mümkin diýip pikir edýär. Ondan men birden ýurda gaýdyp baraýsam, birden men soraga çekerler. Ago soraga çekerler, ago näme? Ago men şol adamyň maşgalatyna nebsi maňyryp men pul berdim, ago näme diýip şo soragan berip bilmeýärler, näme üçin? Oň ödem şol adamy bir oňoýsuz ýagdaýa salmagy mümkin. Ýa-ni pul beren adamy. Adamlar şolar ýaly derejede de özlerini riske salatlar gelenok. Näme üçin? Ýene de biz ýa-ni primitiv instinktde dolanyp barýar. Sebäbi adamyň aglawasynyň instinkti şu derecede, hayvanın instinktinin derecesinde. Ine şu jagada itin instinktinin derecesinde. Men çöregimden kesilmeller, men howpsuzlygyma hiç zat howp awandyrmallar. Şoň üçin ağaç başyň dynçylygym erhimdarlygym bolkajak däl. Himaýa edem etjek däl. Ine bunam biziň ýene şol ýanky duýgumyda gaýdyp gelýär. Adalatlyk duýgusy ýok bolýar. Birek-birege himayat duýgusy ýok bolýar. Raýdaşlyk duýgusy ýok bolýar, duýgudaşlyk ýok bolýar. Netijede biz näme gaýdyp gelýär? Käbir haýwanyň ýankyýaly görkezýän häsiýetlerinden biz mahrum bolýar. Aýy gargany halat edip otyr, şonu ýejek bolup halat eden o. Şoňa duýgudaşlyk bildirip halat edýär. O begemotlar ýanky antilopany karkadiliň agdyndan halat edenlerinde. Biz şu taýdan peýda görjek, garnymyz doýar ýa diýip halat eden o. Şolar öz janlaryny howp astyna salyp halat edýär. Näme üçin? Sebäbi şolarda da duýgudaşlyk bar, erhimdarlyk bar. Ya it özüni suwurýar, pişigi halat etjek bolup. Özüniň garp bolma howpy bar şu taýda. Näme üçin? Şu atgadanjak bolup şu tak ýokdymy? Ya garnym doýar häzir men şu tak ýoksam maňa bir bölejik maňa bir et bererler diýip ýokdymy? Ýok. Erhimdarlyk duýgusy bilen, duýgudaşlyk duýgusy bilen şu tak ýokdy. Öz janyny howp astyna salyp. Bu näme görkezýär? Bizim köp adamlarymyzda şolar ýaly haýwanyň derejesindäki duýgudaşlygyň erhimdarlygyň ýokdugyny görkezýär. Özlerine tehel howp awanjak ýagdaýyny, tehel özleriniň ýagdaýyny kynlaşjak ýagdaýyny bular raýdaşlygyň görkezjek däl, duýgudaşlygyň görkezjek däl, hatda öz hukuklaryny borajak däl. Bu haýwanlar beýleki adamlaryň janynyň, beýleki janlarlaryň janynyň aladatyn edýär, şolaryň hukugyny aladatyn edýär. Şolaryň howpsuzlygyny aladatyn edýär. Emma biziň adamlaryň aglabasy öz hukuklaryny, öz janynyň aladatyn etmek derejesine çek ýetmär. Bagışla adam. Men şunu aýtmaly bolýar. Öz janlaryna gedek gelenler de şolar ýaly aladat eden oklar biziň adamlaryň köpi. Ine açgyrlyp otýarlar, daşarda. Näme çeklerini bilen o daşar ýurtlarda. Ukrainadan çykyp häzir nirde öz başlaryny nirek sokşoklaryny bilen oklar. Emma şonu da öz janynyň aladatyn edýän seslerini çykaratlar bilen ok. Näme üçin? Birden häzir men hökümete ýüzlenäýsem, soňra men ýurda baraýsam, men soraga ederler. Hawa soraga ederler. Sen näme jinayet etdin? Sen näme jinayet etdin? Sen Türkmenistanyň ilçiganatyna ýüzlendin. Oý biziň näşeler ýaly kyn ýagdaýda bize kömek etdiň. Hawa şeý diýmäge sen hakyň ýokmy? Hakyň bar. Sen Türkmenistanyň raýaty, sen Türkmenistanyň ilçiganatyna ýüzlendin. Türkmenistanyň hökümetine ýüzlendin. Jinayetçilikli bir zat etdiňmi? Ya jinayetçilik bir çağırış etdiňmi? Ýok. Kömek soradym. Kömek soradym. Men janymy halat et. Men şular ýaly kynçylykda diýip kömek soradym. Ýok, şonam bolanok. Şondan gorkýarlar. Başkalara rehimdarlyk görkezmek hakda gurrun ýok bu taýda. O öz janyny hakda gurrun edip dur. Şonda da şol atlary oňra şoňa da häzir bir bilemok näme gitmeýär. Şoňa da adamçylygyň gitmedi bolýar. Ya aňyň gitmedi bolýar. Duýguňyň gitmedi bolýar.
Indi yine bir yankımaytı mesele gaýdyp gelýär. Siyasi sektanlyk. Şu meselelerin hakda gurrun etsen ne? Köp adamlara yaranok. Türkmenistanyň içindäkilere, Türkmenistanyň ýanky içindäki öz eýlerinden sünk jagaşa alyp oturanlara o taýda saňa garşy çykyş edýärler. Watan dönükler diýip at berip oturýar. Ýurdun daşynda dünýä derejesinde bolup geçýän ýankyýal adalatsızlyklar hakynda gurrun etsen, bu taýdakylar seňe garşy çykyş edip oturýarlar. Eri Türkmenistanyň içindäki itleri ýaly bu taýdakylar aýdy. Ýok, sen bular tankit etme, sen onu tankit et. Sen Amerikan gurrun etme, bu taýdaky adalatsızlyklar gurrun etme, o taýdaky adalatsızlygyň gurrun et. Ýene 2 ýylda siýasat ýüze çykýar. Onem üçin men özi ýaşap ýören ýurdumdaky adamlaryň hukuklary kemtirilende. Men şu taýdaky adamlar, Gunwatardaky adamlaryň hukuklary kemtirilýär. Şu taýdaky hökümetler jenaýat edýär, köp meseledi. Men näme üçin olaň aladasyn etmeliler? Şu taýdaky adamlaryň aladasyn etmeliler. Men näme üçin araplar, öldürilen araplar hakynda gurrun etmeliler? Ukrainler bilen birlikde men olaňam aladasyn et, olaňam gurrun etjek. Näme üçin bolanok? Ýok bolanok diýip. Demek şuna adamlaryň öýlerini de rehimdarlyk ýok. Demokratiýa gurrun edýän adamlar bar. Adam hukuklaryny gurrun edýän adamlaryň özüni adalatlyk diýilýän duýu ýok. Bularda bir taraplaýyn bar. Bular özlerini bir taraplaýyn gönükdiripdirler. Propaganda. Haýsydyr bir propaganda. Onu men bilýän o hakdan da geljekde gurrun eder. Diňe şu hakda gurrun etmek bolýar. Demek onda geljekde ýene daýdy. Ýurdun içine baran ýagdaýymyzda şul adamlaram şu ýene biziň häzir görüp beren aktivistlerimiz diýilýänler, opozisiýoner diýilýänler. Ýurdun içine baran ýagdaýlaryny onlaryň goýjak şerti näme? Sen bu hakda gurrun etme, bu hakda gurrun et. Sen bunu tankit etme, bunu tankit etmek bolýar. Diýilen ýaly düzgün ýola goýjaklar. Ýa şu taýda şu düzgün giýirjek görüp berler. Şu meselede sebäp bolýan kim? Ýene de Allah Murat Rahim. Şu zatlar diyor jap ber. Şoň sesim temetdirelim. Şoňa söýelim. Söýüp oturlar näçät berdi. Te adamlar pikirlendirjek bu adam. Bu taýdak edenetliklerin üstüne açacak. Oy, biziň anany çokulup beren güýçlenmediň o bilen pokuny açyp ber. Bunu açdyrmaly. Bar gitsinler o taýdaklar, bol adamlar, o diktatorlaryň pokuny açdyn. Putin'in pokunu açtın, Berdi Muhammedov'un pokunu açtın. Bulan pokunu açmadın. Näme üçin? Bular bize çörek verecek. Bular bize ýem biziň garnymyzy doýurdy. Biz geldik şu taýda bize birazjyk iş verdi, biziň birazjyk garnymyzy doýurdy. Şoň üçin bana bolanok. Inha. Şu duýgu bolýar. Bagyşlaň bolýar. Fikirleyen için duygusu bolýar. Şoň derejesi bolýar bagyşlaň. Şoň üçin biz şu sektantlyk, syýasy sektantlykdan çykmasak, dini sektantlykdan çykmasak, biz hiç açan söz adatlygyna eýe bolup bilmeriz. Biz hiç açan hakyky demokratiýa diýilýän zada eýe bolup bilmeriz. Şondan başlanýar. Şoň üçin ilki bilen biz öz üstümizde işlemeliyiz. Nädip syýasy sektantlykdan biz çykmaly? Nädip dini sektantlykdan çykmaly? Söz adatlygy diýilýän zanyň hakyky manysy näme? Söz adatlygy diýilýän zat şo ýanky beýik Fransuz filosofynyň aýdýan prinsipi. Men sen pikiriň bilen alalaşamok. Men sen pikiriň bilen alalaşamok. Ýöne sen şo pikiriňi aýdyp bilmegiň üçin men ölmelem bolsa ölmäge taýýar diýär. Şo düşünjeye gelip bilmese adamlar, biziň adamlar, biziň häzirki halkyň öňüne düşük bolup beren adamlar. Şo düşünjeye gelip bilmeseler, Türkmenistan şu günden hiç açanam çykyp bilmeýär. Türkmen şu günden hiç açanam çykyp bilmeýär. Şular ýaly sektantlar bilen, şular ýaly ekstremistler bilen jemgyýet bolmaýar. Watanam watan bolmaýar. Şundan başlamaly. Biz häzirden men şu zatlara näme şol analiz berip oturýar. Şu gynansak da biziň ne şu halkymyzyň öňüne düşük bolup beren adamlar özünde şolar ýaly ýöne koý zatlara. Intek düşünme okuýy ýok.
Men şolara pikirlendirjek bolup şey silteýär. Öňülen şolara pikirlendirjek bolup. O gözüňiz açyň o. Öwreniň sizem şu näme bolup ber? Sizi näme dip oýnaýarlar? Siziň näme dip beýniňizi ýuýarlar? Sizden näme dip sektant ýasaýarlar? Siz näme dip garnyňyzdan agyrak kızlatlary görüp bileňiz? Näme üçin hemme zady garnyňyz bilen, öz garnyňyz bilen ölçeýär? Demek ertek gün ýugurda baran ýagdaýyňyzda siziň garnyňyz doýurup ýugurdy etjek zatlar ne diýip bilýärler? Ýugurdy çekpe çögürüp bilýärler. Siziň garnyňyz doýurak etdiň. Siziň öz watanyňyz satarýar edip bilýärler. Edir häzirkiler edişýär. Şunuň edip beren zady näme? Häzirki togumy. Garnyndan aňarky zady görüp bilen oklar. Bilaňam garnlaryny doýurýan güýçler bar. Biz sizin garnyňyzy doýurary millionlarça dollar gerekmi? Alyň, na uğurlaň, watanyňyzy taalaň. Ýöne biziň şertimize razy bolun. Olaň goýýan şerti näme? Buna ýen başga mesele. Olar türkmen halkynyň ertirk günniň bekwi düşün şert goýan olar, o işler. Watanyň gülläp etmek üçin şert goýan o işler. Haram tohumyň arkasynda şoň üçin duran o işler. Odan başga matlaplar. O zatlar barada biz geljek gepleşiklerde dowam etdireriz. Elbette siyasi sektantlar oda düşür. Elbette siyasi sektantlar Allah'ım rahat rahim sesini semettirjek bolup her zat eder. Watan dönügem ederler. Sen pula satylypsyň diýip bererler. Ýöne olam ýol almaz. Şu parasyet hem dowam etdireriz. Şu parasyet hem hökman dowam etdireriz. Oňa da zerurluk bar. Şoň üçin şu parasyety gollaýan bolsaňyz, men kanalymdaky gepleşikleri oňlaýan bolsaňyz, like basmagy unutmaň. Eger abuna ýazylmadyk bolsaňyz, kanalyma ýazylmadyk bolsaňyz, ýazylmagy unutmaň. Hemem şu gepleşikleri öz tanış bilişlerini bilen paýlaşmagy unutmaň. Şunukçada ünfertlikleriniz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişlerini bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.